Halmyrat. Salowaleýkim Sapar aga. Salowaleýkim watandaşlar. Waleýkim Halmyrat. Halk bilenem salamlaşjakmy ýa? Salamlaşdym ana aýtdym men bu günki güni hem üçünji gezek adamlar bilen salamlaşyp otyryn. Ildeşler salowmaleýkim. Halmyrat bilen bu günem gybat etjekmi? Bolýar. Onda näme Sapar aga, waka gaty kän bolup geçýän ýagdaý, hana görýäňizmi, Lebap bilen Mary bilen baglanyşykly şu tebigy betbagtçylykda ikisinde-de hökümet gyrada durdy. Hamana ol halk, ol ilat o döwletiň raýaty däl ýaly. Asla üns berenok. Indem şol biziň ikimiziň iki-üç gün bäri ol çykyş edip halka aýdyp ýören zatlarymyzy ýa halkdan edýän haýyşymyzy olar öz peýdasyna ulanyp otyr. Biz halka aýtdyk, mümkinçiligi bar adamlar doganlar gaýrat ediň, hana kömek ediň, Lebabyň, Maryň ilatyna ýerli-ýerden baryň-da eliňizi uzadyň, başardygyňyzdan kömek ediň diýip aýtdyk. A bu hökümetem indi ol kiçi kärhanalary öýün-öýün aýlanyp, olara salgyt salýar. Sen on kilo çüý bermeli, sen pylan eme ýaňky pylan kub metr tagta getirmeli. Ine şeýdip, ýene-de halkyň eli bilen şol çekilen betbagtçylygy, zyýany halkyň eli bilen doljak bolýar. Hökümetden ýeke köpük kömek ýok. Bir kilo çüýem ýok diýip aýdýarlar-da adam. Şuň ýaly ýagdaý ozal bizde ne birnäçe gezek gaýtalandy, Halmyrat aga ine Mary welaýatynda ine siziň dogup ulalan göbek ganyňyz daman toprakda ýaňky Goşguda, Tagtabazarda, şu töwereklerde her ýyl ýyl diýen ýaly suw basýar-da. Şolaryň netijesinem, weýrançylygynam ýene-de şo ýerli býudjetleriň hasabyna, ýerli häkimlikleriň hasabyna, ýerli biznesmenleriň hasabyna, ýerli halkyň býudjet işgärleriniň aýlygynyň hasabyna dikeldýän ekenler. Her sapar. Ýeke gezek hökümet Aşgabatdan şolara bir köpük pul ugratmandyr. Şu betbagtçylyklary ýeňip geçmäge ýa kömek-goldaw bermäge. Indi bu bu gezekde hany iki welaýat ýykylyp ýaty, hem ýel astynda galyp, hem suw astynda galyp, hem şunça adam ýitgilerini çekip. Hökümetden eger-eger kömek ýok Sapar aga. Olam hany Çärjewe gitmäň ýerine düýn gidip o ýemede Kaspiň kenarynda dynç alyp, soňam ol egni pagonlary ýygnap olar bilen hyşy-wyşy maslahat eden bolýar. O seň aýdyşyň ýaly wally-wully gürrüňden başga hiç zat ýok. Balyk tutmana giden bolaýmaň Halmyrat? Bilemok, ýok, ol döwletiň baştutany bolsa, konstitusiýanyň kepili bolsa, ol gidip ol ýemede Çärjewde oturmaly-la şumal ähli hökümedi bilen meseläni çözmeli. Gije-gündiz ýatman, o goňşy döwletiň prezidentleriniň edişi ýaly. Ine, şonuň üçin gürleşmän mesele gaty kän Sapar aga, haýsyndan başlasaňyz başlaber. Halmyrat, biz indi bir käbir zada bir realine seretmeli-de. Gözümizdenem ýaňky pilinany aýyrmaly, ýaňky perdäni, ýa äýnek bolsa äýnegi, ýaňky seň äýnegiň diýip düşün nemedemok-da, adamlar ýaňky görnüp duran zady görmedik bolýarlar-da. Siziň hökümediňiz ýok. Türkmenistanda hökümet diýlen zat ýok. Özem köpden bäri ýok. Ondan hökümet edaralary diýilýär-de. Olaň ýöne strukturasy bar. Ýöne hökümet bilen hiç nemesi ýok, inersiýasy boýunça, öz inisiatiwalary boýunça ýaňky hersi öz nemelerinden pul gazanýarlar-da. Diňe gazanç edýärler. Başga hiç nemesi ýok. Döwlet düşünjesi ýok. Görnüp dur-da. Döwlet düşünjesi bar bolan adam tebigy betbagtçylyklarda ýa-da koronawirus ýalak ýagdaýlarda bir türli hereketi bolmaly-da. Dogry. Halka kömek etjek, ýa öňüni alynjak hereketler bolmaly-da. Ne tebigy betbagtçylykda-da. Ana gapdalyňda Özbegistan, Gazagystan nägilek kömek edip ýörenler görnüp dur. Ony telewizorda zatda görkezmän, hawa, ýaňky adamlaň telefony bilen eýläk-beýläk iberýär diýip şolary kowalap ýöreni bilen bu bilinmän galjak zat däl. Bu dünýä indi öňki dünýä däl. Hemme zat ýokardanam görnüp dur. Ol ýeke nemedenem däl-de. Hökümetimiz ýok, Halmyrat. Ýöne territoriýamyz bar, oňa-da hüjüm etjek bolup duran neme ýok. Şu wagt şolar ýalak niýetli bir gidijek gruppa bolsa-da, Türkmenistany bir hepdäň içinde, iki günüň içinde alyp geçip gidip bilýärler. Ýaňky agaç tüpeňli sallatçyklarymyz diňe pida bolaýmasa başga boljak zatlaram ýokdy. Nädip Biz şuny dogry düşünmeli-dä, Halmyrat. Halkyň öňünde elmydama seçim bardyr. Ýaňky saýlama şansy bardyr. Has erbetden erbedini saýlap bolýar. Ýöne biziň türkmen halkymyz ikisinem bile saýlady-da. Ene saýlaw ne seçenek şunam bar. Ine bize goşulmadyk adamlar bar-da. Ýa-da entäk hany göreli bular niräk barýar diýip ýorganyň aşagyndaky neme edip ýörenler bar-da. Ine olaňam ine goşulmana seçenegi bar-da. Ýa-da o tarapa goşulyp gullugyny dowam etdirme şansy bar. Ýa-da bu tarapa geçip bir azatlyga çykma şansy bar. Haýsyny etjek bolsak, öňki seçenegem, şu gul bolma seçenegem halkyň özi seçdi-de. Hawa, ilki bilen bu zorluk ýok-da. Halkyň özi el çarpyp, hawa, gujak açyp, aýdym aýdyp, hawa, ýaňky goşgy goşup, şeýdip geçdiler-de. Nä o gulçulyk indi daşy gabaldy. O çykalga-da indi gözleýäniň sany aý bolýa-da düzeler-dä diýip ýöreniň sanyndan az-da içinde ýatan kän-dä. Ýa aýnany kim aldy şol alsyn. Bize-de bir zat bor, owo. Allah kömek eder. Allah otpuska çykypdyr Halmyrat. Şoň üçinem ne şu demeleri neme edýär, oýanyň diýip göz görkezýär-de. Oýanyň diýip üsti-üstüne özem şu çileler üsti-üstüne gelýär-de. Ine koronawirus geldi, açlygy gapdalynda. Sili, ondan ýeli, tupany oýanyň diýip neme edýär. Ýok, Taňram çydanok şuňa. Siz beýle ýatmaň, oýanyň oýanjak bolsaňyz diýip. Şeý diýýän bolmaga çemeli-le. A bolmasa-da gyrlyň, gutaryň diýýär-de. Nä, şunam saýlaw şol. Ýa o tarapy saýlamaly ýa-da ýaňky gulçulygyňa dowam diýip, ony neme etmeli-le. Meň düşünişim şeýleräk, Halmyrat. Ýaňky sözüňe bir zat goşaýyn. Siz beý diýip aýdyp otyrsyňyz-da, ol hökümediňkiler näme diýýär? Aý, ine, siz şo Prezidentimize, hormatlymyza, Arkadagymyza, Gahrymanymyza, aý, pylan-pylanymyza degerli ýa ine degişli netijede şuňa hormat goýaňzak, ine şuny görüp Allatagala siziň başyňyza ine şu tupanam şol ugratdy, ine ýagyşam şol ugratdy diýip. Ine lebaply gülýän ol bagyşlaň adamlar. Ol hökümediň ol eme eme metjidiň gapysyny açmadyk propagandistleri ine şeýdip Allaň adyna o milletiň üstüne gargyş edip otyr. Seret bilen tapýan zadyň. Indi şol indi şu iki welaýaty düzetmek üçin ýene-de Allaň adyny bular tutaryk edýärler. Ýene-de bir haýyr-sahawaty tutaryk edýärler. Ine keramatly Oraz aýynda siz ine şu kömek etmeli halkyňyza baryňyzy ýoguňyzy çykaryň-da ine şo tarap ugratmaly diýip hökümediň adamlary aýlanyp. Ýöne hökümet şu zatlar anna nirde? Hany bu döwlete edilmeli kömek? Hany döwletiň puly? Bu zatlar barada gürrüň edýän adam ýok Sapar aga bize menä geň galyp otyryn bolýan zatlar. Kämahal diňleýän ol adamlar şuňa bir ertekidäki ýaly bu real durmuşda bolmaz zatlar däl. Halmyrat etmeli zat adamlar näçe çalt düşünjesini üýtgedip rewolýusiýa ilki bilen öz beýinlerine bolmalylar. Onnoňam inisiatiwany öz eline alyp, döwleti öz eline almaly halk. Bolmasa döwlet biziň elimizde däl. Bir bir goşawuç adamyň elinde. Onuň ol galtamanlyga öwrenen nemeler bar-da. Hukuksyzlygy gorýan edara. Ýaňky hukuk işlemeýän ýerde hukuk organlary bolup bilmez-ä. Hak gürrüň Sapar. Ýöne adyny hukuk goraýjy organ zat diýýäňiz ýok. Döwletiň howpsuzlygynam goralanok. O-da o gurama-da ýok. Ol ol döwletiň howpsuzlygy eýýäm elden giden. Ýa şolaň elinde. Bu döwletiň puly ýok. Ýaňky öz basýan puly ýok. Daşarda görüp ýörsüňiz. Konteýner konteýner satylýar. Kileläp, tonnalap satylýar. Türkmeniň manady. Hawa, eýýäm bu döwletiň ýok diýildigi şol. Kanuny ýok, düzgüni ýok. Hawa, bu ýaňky tebigy betbagtçylygy piňine-de däl. Ony ýöne bar diýibem aýdanoklar, men şulara gaty geň görýän Halmyrat. Ýaňky maňa neme gaty bir nemeräk diýýäň hökümede gaty reski diýýäň diýip neme bildirýärler-de. Hawa, men reskiräk diýýän, men janym çydaman diýýär. Men näme bu ne söýgüli prezident ne diýeýinmi ne şu ýagdaýda näme diýjek? Ne ýagdaý ne ortada. Biz ony diňe gözümizdäki şory aýyrmamyz gerek, hakykata-da bir seretmämiz gerek. Onuň üýşüp inisiatiwany ele alyp buny üýtgetmeli. Başga e, gulçulykdan başga gitjek ýeriňiz ýok. Eýýäm onuň düýbüne ýetdik-de. Bu-da iň soňky şansyňyz. Soň gul bolup galýaňyz, o döwlet hem ýaňky haýsy şarlatanlar ýöretjegi, nähili paýlaşyljagy, o zatlar eýýäm size ýetjek zat däl-de oň hödürem hiç zadam. Siz diňe gul. Döwletiň saklanyp galmak mümkinçiligi ýok. Eger şular şeýdip dursa, ertir bölek-püçekläp satjaklaram bular welaýaty-welaýaty daşary ýurda. Bu adam döwlet däl bular. Ýok. Däl. Hiç adam däl. Ýok. Bir ýaňky bir banda uprawlýat neme diýýär-de. Ýa o da uprawlýat edenok, talaňçylyk edýärler, diňe baýýarlar, başga nemesi ýok. Aý islendik bandada-da düzgün tertip bar, bir gyzyl çyzyk bar, geçmelisi bar, geçmesizi bar. Bular ho bir başyna giden bir talaňçy. Bir-birinden bihabar edip ýören işlerini bular diňe halky talamak. Ol küşgüripdir. Nädip eklenseňiz ekleniň hany halk men arkaýyn köşgümde oturyp turjak, döwletiň baýlygy bilen işiňiz bolmasyn. Ine Bolýan ýagdaý şol. Halmyrat nä ýurduň daşynda içindäki halkdan kän halk barda. Şoň üçin hem şu impiçment barada biz ýaňky gol çekme, ses berme nemesini gurnap ýörüs-de. Şony indi özbaşyna bir saýt etmelimi ýa-da bir akkaunt etmelimi hemme kişiň elýeteri ýalak. Oňam srogy barda. Özem ol gizli ses berme. Hiç kimiň ady belli bolanok, o yzyňdan ýa öňüňden ses bereniň kimdiginem bilip bolanok, diňe ýaňky şötjük ýalak işleýär-de, sen adyňy ýazýaň, familiýaňy ýazýaň, o email adresiňi ýazýaň-da. Onam email islendik akkaunty açyp neme edip bilýäňiz. Onam görjek, biljek adam ýok. Ol diňe ýaňky bir taraplaýyn neme edilýär-de, ony ýörite programma bar-da şolar ýaly. 30 günem srogy bar. 30 günlük neme etjek bolýarsa. Ondan şu wagt goýbersegem bolýar ony, ýöne halk taýynlansyn şuňa. Biz şuny ýygy-ýygydan aýdaly, ýaňky bolmasa şu ses bermäne-de gorkýan tapylar diýip deme düşünýän-de. Ine siziň geljegiňiz üçin şu, şony ondan ýaňky petisiýa taýyn bolansoň, gollary eýýäm on müňler, ýüz müňlerden geçensoň, buny hemme halkara nemelerine ýaňky OON-a-da, OBSE-sine-de, beýleki halkara guramalaryna-da, döwletlere-de eýýäm. osnowaniýada şuny impiçmenti halk kabul etdi diýlen nemäni aňladýar-da. Başgaça nemeleri kynrak bolarmykan diýende şu şu meseläni haýyş edýäs bir aktiw gatyşyň ne siziň saýlawyňyz şu-da bir sapar saýlaw ýaňky gul boljakmy ýa azatlyga çykjakmy ýöne ýaňky diňe nemäňizi sesiňizi bermeli. Şuňa-da ýok diýse halk, onda biziň Halmyrat käkeläp ýörmämize-de, hiç nemämize-de hiç gerek gerek zat ýok-da. Diýmek, halk öz gullugyna kaýyl, hawa, şo bolmak isleýär, saýlawam şo diýip düşünje berýär-dä bu. Ine, ýene-de bir sapar şu saýlaw şu. Hawa, öň öz eliňiz bilen saýlap gul bolduňyz. Ne oňa-da ne düşünmezçe däl-le ýagdaýlar. Ne gorkyň aşagynda. Ýaňky biziň nemelemiz diňläbem bilme bilenoklar-da, diňlemäne gorkýarlar, seretmäne gorkýarlar-da. Özem ýurduň daşynda oturan adamlar. Ine, şolara-da haýyş edýän, oýanyň, siziň ýene-de bir sapar seçme hakyňyz, hukugyňyz üçin bir sapar ýene-de şansyňyz. Bu şans ýene-de 100 ýyldan boljakmy, 50 ýyldan boljakmy, ony bilýän adam ýok. Şu wagt iň soňky nemeleňiz üçin, soňky şansyňyz diýen ýalak şans üçin. E, goşulyşyň, bizi söýmäň, sylamaň, özüňiz sylaň. Çagalaryňyzy, gelejek nesilleriňizi. Şoň üçin Şo nemeden gorkman ine biz buny gurnamyzda adreslerini nähilek etmelidigini tekrar tekrar düşündirip aýdar Halmyrat. Bu gizli ses beriş referendum ýalak ses berişde. Ýurduň içinden hem goşulyşyp bilerler adamlar. Ondan internet bilmeýän nemeler bardyr. Olaňam ine hossarlary bardyr, ogullary bardyr, daşynda nemeleri bardyr. Atlaryny bererler, familiýalaryny bererler. Şolaň adyndanam beýlekiler ýaňky girip bilýän adamlar ses bererler-de. Şuny Halmyrat ýygy-ýygydan düşündirip dur ol şu gaty neme wajyp neme-de. Buýur Halmyrat. Sapar aga, men şu ýaňy şu impiçment barada aýtjak zatlarym bardy. Şu gün men ýaňky beýleki gruppada, toparda ýaşlar bilen geçirilen duşuşyk boldy. Şo taýda men öz interwýumy berdim-de, üç adam bolup gürleşdik. Ine diýjek bolýan zadym şo taýda şol ýaşlar toparynyň ýa Türkmen ýa Bedinýämse saýtynyň lideri Çemen Öre şo taýda aýtdy, biz diýdi, şol impiçment meselesini goldaýas, eýýäm çykyş edip, şol adamlardan şo şu impiçmentiň esasynda ses ýygnamakçy bolýas diýip ýör. Şo biziňki bilenmi ýa aýratyn men şoňa düşünibilmedim. Ýok, biz aýratyn biz bir ýuristlerden konsultasiýa aldyk. Owo, şolar bilen neme etdik, ony neme taýyn, ýöne halkymyz taýyn däl-de. Hemme Dur onda men onda men o ertir Çemene jaň edip haýyş edeýin, ony ol özleriniň geçirýän nemesini ýatyrsynlar, umumy bir zat etmek üçin. Ol bir impeachment, iki impeachment, bäş impeachment o bolup bilmez, bu geçirjek bolsa. Ýeke impeachment geçirmeli. Oň içinde bir 7 sany sorag bar-da. Aha. O genosidine çenli şu ýaňky tebigy betbagtçylyklaryna çenli neme bar-da. Soraglaryny saňa ugratdym. O Soraglar dur mende, ýöne men şu impiçmenti ähli umumy ýerli ýerden edilmeli ýa başlanarmyka diýip pikir edip otyryn. Ýok, ýok, ony bir ýerden edilmeli, men ol habarym ýok olaň edýäninden hem ondan. Men şu gün eşitdim, şo gürrüň ýaňy, entek bolupmy bolmanmy biljek däl, ýöne aýdan zady barda, gyzym şeýdip şular ýaly şular ýaly ýagdaý. Men ony ertir gürleşerin, Çemen bilen aýdaryn, düşündirerin. Onda eger olar başlan bolsa saklasalar, umumy bir impiçment geçirilýär. Ýok, o biziňki nemede ýaňky halkara nemesi bar-da. Petisiýa diýip, petition diýip neme bar-da. Oň ýörite kanuny düzgüni nemesi bar, öz saýtlary bar. Biz ýöne şoňa ssylka edip neme edýäs-de. O taýda hemme gizliligi üpjün edýärler-de. Ol ofitsialnyý o taýda ýaňky mahinasiýa zadam edip bolanok-da. Sen ol o taýky hiç kim giribem bilenok, demedibem bilenok. Ýöne şo çykýalak sesiňi berýäň, familiýaňy, onnoňam emaýlyňy nemesine basýaň-da, klikine. Şeýdip gidýär. Ony ol resmi bolýar. Eýýäm ynamdar dokument bolýar ol. Ýaňky saýlaw uçastogyndaky ýaňky saýlawa jogap berýän adamlar ýalak deme şol ýalak onlaýn gurnapdyrlar-da. Dogry. Ýok, men bilemok, biz hemme şumal biz gürrüň edip otyrys, hemmämiz bir zadyň gürrüňini edip otyrys-da, impiçment barada. Ýöne men pikir edýän, muny ýerli-ýerden etmeli däl-de, şu hemme adam bir impiçmente gol çekmelimikä diýýän. Iki-üç ýerde impiçment geçirilse, onda o impiçmentiň hem manysy gaçjak. Ýok, entäk bu wagt buň agitasion nemesi gidýär-de, ýaňky düşündiriş impiçmentiň nämedigi, nemedigi. Bir halk impiçmentiň nämedigini birinji sapar eşidýän bolmagy mümkin. Ýok, ikinji sapar, bir hepde mundan ozalam yglan etdik biz impiçment. Ýok, indi Ha, proseduranyň özüni hawa. Entek Türkmenistanda geçirilen zat. Tejribämiz ýok, nemämiz ýok. Ol ýaňky resmi nemeden geçirmeseň, oň ýuridik güýji bolanok-da. Düşünýäňdä, ol ýaňky petisiýa kontrol nemesinde, ýörite ýaňky Ýagny gizlilik goraýyş nemesi demesinde onnoňam bir adam iki sapar edip bilenok mysal üçin. Onnoň oňa kimiň neme edenini bilip hemmesi gizli gidýär-de. Ol isledi diňe şötçük ýöräp dur-da, 1000 boldy, 2000 boldy, 3000 boldy. Garşy bolsaň garşy diýip basýaň. Tarap bolsaň tarapyna basýaň-da. A men seredip gördüm näme edip girip bolýar ýöne oň bir hepdeligi bar, bir aýlygy bar. Ondan şo sroklary ograniçenny bolansoň ilki bilen halka bu düşündiriş işini geçirmeliler. Oň nämedigini düşündirmeli, nirden giriljegini düşündirmeli. Indi onam maslahatlaşyp ýörüs, ýagny nirede, nähili edeli? Ýagny Facebookda meň adyma bir sahypa açyp şoň linkini goýmalymy ýa seň nemäňde linkini goýmalymy ýa nemede YouTubeda goýsaňam ol ýitip gidýär-dä neme gelip dur nemeden-de. Oň özbaşyna bir ýaňky Facebookda özbaşyna bir neme sahypa açyp impiçment barada ony şeýdilse gowy bomkan diýende men meň pikirimçe. Oň hemme gizliligi, ýuridik demesi goralan. Ol adamlar gorkmasyn, ýaňky adyny ýazany bilen ýa nemedeni bilen deme bolanok-da hiç zat. Ony biljek adam ýok-da. Ýok, ony biz geçen saparam aýtdyk adamlara şony. Ýöne entäk biz ony start sebäbi srogy ograniçenda. Şoň üçin ilki bilen bir düşündiriş işini geçeli bir birki hepde diýdik-de. Adamlar gorkmaz ýalak bir gorkmaň, buň hiç bir neme zady ýokdur. Ýaňky doly gizliligini üpjün edýär. Onnoň bir adam iki sanak nemäni edip bilenok-da. Şo familiýaň adyň bilen girýäň, ýazýaň danin emaýlyňy ýazýaň-da. Başga hiç zat gerek däl, doglan ýylyňam gerek däl, ýaşaýan ýeriňem, adyň, familiýaň. Ondan kämillik ýaşa ýeten çagaň nemesi bolsa, olaňam her birine öz nemesini emaýlyna neme etmeli-dä, seň jogabyň seň emaýlyňa barýar-da. Haýsy emaýl ýazsaň. Ine, şolar ýalak nemesi bar, oň ýaňky nemesinem goýarys. Işleýiş kadasyny, kanunyny. Ony terjime etmeliler türkmençe, iňlisçe. Orsçasy bar. Ýöne adamlar gorkmaň, ine siziň saýlawyňyz ýene-de bir sapar saýlawyňyz. Öňki ýalak ýene-de gul bolman saýlasaň, o-da bar. Ol siziň öz saýlawyňyz, öz işiňiz. Bärde size zorluk ýa neme ýok. Azat boljak bolsaňyz, onda biraz jesaradam gerek, neme, biraz neme etmeli-dä ol, ýöne ýorganyň aşagyndan çykman azat bolup bolanok-da. Ýagdaý şeýlekä. Dogry. Dogry Sapar. Menden her sapar şu barada gürrüň et diýip haýyş edýärler welin men kän efire çykamokda Halmyrat ondan şoň üçin şu wagt ýadyma düşdi däni şony aýdaýyn diýdim-de. Ýok gaty gowy edipsiňiz ony aýdyp. Gerek bolsa o barada ýörite peredaça edeli. Hawa. Entäk ýene-de bir bir topar meňem soraglarym bar sorag berip biraz neme edeli däni. Ondan ony gowy bişiremsoň şänik döwen ýalak edeli. Ondan ol eýleki nemelere-de bereli. Olaram düşündiriş işlerini geçirsinler ýaňky. Çemen diýdiň, ýaňky beýleki saýtlar bar. Olaram düşündiriş iş. Ýöne neme bir ýerden gitmeli-dä. Ýok, ol elbetde iki-üç sany ol ýaňky impiçment meselesi gozgalsa oňa hem gadyr gaçjakdyr, ol düşnükli zat. Men ýöne pikir etdim şu günki gün eýýäm ýaýrap başlady, indi şoňa ses berilmek başlandy. Ýok, bu wagt ses pes ýok, ýöne impiçment barada owa biz şony etmeli, nä kanunyň düzgüni şunalak diýip şony neme edýärler-de. Dogry, dogry Sapar aga. Oň ýöne ýaňky prosedur nemesi, ýaňky gol çekme nemesi, o hem gizli bolmaly, hemem takyk bolmaly, hemem kontrolyň altynda aşagynda bolmaly-da ol ýaňky gerek neme adamlaryň ady nemesi bilen däl-de sany Ýaňky gaty neme edilende onda ýaňky triteýski sud ýalak neme özi açyp seredip bilýärde. Ol başga adama ne bize dostup bar, ne başgasyna dostup barda. O-da onnoň şo durşuna ýaňky bir halkara guramalaryna gidýär-de, OON-a gidýär. Olar eýýäm bular ýalak zadyň düzgüni, tertibini bilýärler-de. Bu onlaýn referendum ýalak, ýa onlaýn saýlaw ýalak neme-de. Näme şoň barynda. Näçe köp adam gatnaşdyrsa şonça-da gowy-da, olara-da tutaryk gerek bilmek üçin. Gaty da dogry. Bizde nä ýaňky parlament diýip parlament ýok. Olam ýok. Ýok, hökümet diýip hökümet ýok, hökümetimiz diňe dekorasiýa. Ýaňky bir teatryň dekorasiýasy ýalak, ol eýläk göçýär, beýläk göçýär. Onam özleri subut edýärler-de, telewizorda ýa sen diňländiň düýnkini, öňňünkini. Haýsyny diňleseň diňle. O tribunadaky hiç zat gürlänok-da, ýöne agzyny şeýdýär. Ýa onam edenok. Ine Meredownyň görünü, ol neme diktor gürläp otyrdy, ol-da kellesini şeýdýär-de, ol tribunada kelläň beýdilenok, gürlenýär-de tribunada. Prezidentlik hem žurnalak. Bular ýöne diňe dekorasiýa, ýagny halky em edip, şeýdip göçürip, göçme dekorasiýa. Bular çärjew gitse o dekorasiýany sil alyp gider. Halmyrat gidip bilmeýänem şondan bolmaly-da. Dogry, gaty dogry Sapar aga. O tap barmaga-da gaýrat gerek bu günki gün aç suwsuz, elektrik toksuz, ýere çöreksiz oturan halkyň öňüne çykyp näme diýsin? Ol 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 millet ol adamdyr diýip hasabam edenok bu halk. Ýok ýok edilenok gul Halmyrat guly gula hiç wagtam adam diýip hasap edilen däl gul gul hakyky gul gulçulyk sistemi buny geň görmäň gul halk gul özem gorkyň aşagyndaky gul diňe zynjyrly zynjyry ýokda daşyna diken sim çekilen Bu aeroportdan girdigiň ýaňky tamožny nemesi bar-da. Şondan başlanýar. Şolaň halk bilen gürleşini bir görsediň, Halmyrat. Maňa biri gürrüň berýär-de. Bysymylla girýäň-de. Ol adam nemelerem ýok. Ol olary nirde terbiýelär eken? Bir aýal adam bilen ýa-da ýaşuly adam bilen Ýöne adam bolaňda-da adam ýaly gürleşip bolýar. Onuň soraýan zatlary şu döwletiň howpsuzlygyna ýa beýlekisine hiç birine gerek däl zat. Kanun boýunça-da gadagan zat o zatlar. Bularyň edip ýören zatlaryny özem diňe şo pul almak üçin, şo ýaňky hemme zady ýaňky gazanja öwrüpdirler-de. Tamožnysam şol, çykjak bolaňda-da pul bermeli, gireňde-de pul bermeli. Ony almak üçinem sploş gödeklik. Özem hamski diýýär-de, ýöne ýaňky biz eýýäm 20-30 ýyl o zatlar göremzok-da. Maňa gürrüň berenlerinde depe saçym şeýdip üýşýär-de. Olar ýaly haýwançylyk bom diýen ony biz günde görýäs diýýär. Halkam öwrenişipdir, sesinem çykaranok-da. Nä gulçulyga öwreşdirilip, şeýdip ýuwaşlyk bilen öwreşdirip, bulaň hem ruhuna salynypdyr-da. Adamlar hiç zat bolmadyk ýaly. O zadyň da gürrüňinem edenoklar. Nä şu taýda aeroportda seň bilen bir gödek biri neme etseler göreli nähilek bolýar. Ýa-da bir milisiýa saklap menden pasportymy sorasyn. O telefonyňa eýlede dursun. Ýa meň öýüme girip, rugsatsyz öýüme girip, menden bir zat sorasyn. Bärde döwlet diýlen zat ýok. Almyrat, bu halky ýöne diňe gul etmek üçin şu üstünden ýaňky çekiç bilen urlan ýalak. O bilimden ýok edip aýrypdyrlar, bilim ýok, terbiýe ýok. Milisiýa-da ýetişende şolaryň içinden ýetişýär-de. Özem ýaňky pul gazananlaram puluny ýaňky edebiň tertibiň bolman, ahlagyň bolman pully bolmak betbagtçylykdyr, başga hiç zat däl-de. O eline gyzyl sagat asypmy ýaňky ýyndam maşyn münüp, howwa bedasyllyk edip ýörmeden başga bulaň edip bilýän zatlaram ýokdur. Bu dikist diýerler-dä, orslar ýöne bu dikistden hem beter. Sapar aga, eger rugsat berseň men şo şu taýda häzir agzap geçeýin-de şo gulçulyk meselesi barada. Men ony ertir öz programmamda aýtjakdym, ýöne şu gün ýeri geldi siziňkide-de aýdyp bereýin. Maňa hat geldi, hut şu taýda Aşgabatda ýaşap gaýdan wraç aýal özi bilýär bu zatlardan habary bar. Aýdýan zady şol bi Gurbangulyň aýal dogany bar ýaňky Gyzyl Ýarymaý jemgyýetine ýolbaşçylyk edýän. Şol ýaňky institut, uniwersitetleriň hemmejiginiň para peşgeşinem şol şol alýan ekende şol kesgitleýär. Indi şoň söýgüli käri ýaňky woleýbol bilen basketbol oýnamak eken. Şonuň üçin Aşgabadyň her bir kärhanasyndan raznarýadka boýunça dört-bäş sany zenany şol ýaňky türgenleşik meýdançasyna ugradýarlar her gün. Şol on iki sagatlap, on sagatlap uzakly gün garaz şol woleýbol ýaňky basketbol oýnaýan diýýär oň aýal dogany. Onuň şol Oýun başlanda eýýäm gapyň agzynda üç sany skoro pomuşyň maşyny tiz kömek. Näme üçin? Sebäp şol uranda ýaňky pökgi bilen adamlaryň elini, aýagyny, eger etmese-de saçyndan çekip urýanam bar diýdi, gyzyl gan edip taşlaýar. Aýal dogany. Onsoň şol ýaňky skoro pomoş olary keselhana äkidýär. Bütin millet tiz kömegi çagyrylman kösenipdir. Emma oň türgenleşik geçýän zalynyň gapdalynda üç sany tiz kömek maşyn uzak gün gerekgä bolup dur. Ine, aýal doganyň edýän işi şol şo taýda adamlary urup, horlap, ýenjip, ine, on iki sagatlap özüne türgenleşik geçýärmişin, adamlary horlap. Ondan edaraň adamlary diýýär, bizi bir şo tap ugratmaň, maýyp bolup gelen adam kän näde, ýykylyp, elini döwüp, aýagyny döwlüp, şeýtdirip kemsidip, burny, agzy ganap, dişsiz galyller bar diýýär. Bir wagşy adam olar. Men düşünip bilemok näme. Onsoň oň ýegeni Şammy barada biri ýazýar bärik. Maňa men ertir aýdyp berjekdim ony. Şol dosty bilen Bedew diýip Aşgabatda bir restoran bar. Şundan bäşmi, alty ýyl mundan ozal şol ýandaky şol ýaňky ýallakylar bilen gelip restoranyň ikinjimi, üçünji gatynda oturyp şol şo taýda arak içip, iýip-içip meslik edýän ekenler-dä keýp çekip. Ondan gelende bir ofisiant täze işe gelen 21 ýaşly ýaňy gullukdan gelen ýaş oglan ofisiant stoly serwerabat edende şo taýda wilka bilen ložkaň reňki deň gelmänmişin. Sen bilýäňmi-ow kime beýdip aly zady goýduň diýip hemle kakýar diýýär. Onuň ýanyndaky şol nemesi, ýallakysy. Sen Şamyň öňünde şular ýaly zat bilýäňmi kimiň Şamy, Şamyň kimdigini? Olam näbilsin, men näbileýin men kimiň kimdigini, näme ýalňyş bolupdyr-a, näme şo wilkadan iýip bolanakmy diýip gödegräk jogap beripdir-de ol oglan. Ine, Şo taýda şul oglany ýenjip-ýenjip, o Şamam aýdýar diýýär, näme etseň hakyň bar, men jogap bererin diýýär. Urup öldüripdirler şol oglany, ofisiant oglany. Ene-atasyndanam, biriniň ýekeje ogly, ene-atasyndanam dilhat atyp alypdyrlar, Allaň eden işi biz hiç hili pretenziýamyz ýok. Ine, ine, ine gulçulyk jemgyýeti. Biz o orta asyrdan süžet gözläp ýörmeli-dä. Hana, bajysy-a beýdip milletiň ine başyna zulum edip otyr. Ine ýegenem beýdip milletiň çagasyny urup öldürip ýör. Bu bir birinji gezek däl-ä ýazylýan zat ol biriniň çagasy eýle boldy. Bu köçeden elini ile ine gyzlary maşyna mündürip äkidip Ahaly zaýalan şolar ýegenleri diýip millet ýazyp otyr Sapar aga. Men tapan gürrüňim däl. Il ýazyp otyr. Olardan sorag gaty bek boljak häzir häkime diýip görse. Ine, indi gelen habar şu iki sany soňky maňa gelen. Men ertir ony aýdyp bererin halka özüňkide-de. Ýöne şu gün ýeri geldi, siz aýdyp otyrsyňyz, ine, gulçulyk durmuşy diýip. Ine, şoňa-da subutnama hökmünde halka getirip berýän. Heý, çekip çydar ýaly ýagdaýmy şu? Biriniň ýeke perzendi. Näme üçin ene-atasy mejbur bolýar şu Alladan gelen ýeme dert ýa biz hiç hili pretenziýamyz ýok diýip ýazýar. Allaň eden işi diýip. Alla etdimi ol işi? Ine. Ine şular ýaly ýagdaý Sapar aga. Ynanar ýaly däl, ýöne fakt. Neme Halmyrat ine ýaş çagalary armiýa esger alýalarda. Özem onunjy klasy gutarar gutarmaz. Ola bir näme üçin diýen sorag şu taýda durda. Özem kanuna, konstitusiýa garşy. Onnoň ýaňkyja oglanlara mal bakdyryp ýörler. Köçe süpürdip ýörler, biriniň gapysynda batrak ýalak ulanyp ýörler. Aňky serhet goramaly bolanda-da tüpeňem berenoklar diýýärler, eline agaç tüpeňli. Ýowa, näme üçin alýarlar? Sorag, nämä gerek? Sen gul edip, gul etmek üçin alýaň, köçe süpürtmek üçin esger alýaň. Hä? O biriniň çagasy-a ol. Şony gapysynda hyzmatkär edip ulanyp ýören türkmen adamlar şolar. Galmyrat. Olaň ýa çagasy ýok, ýa olar ýalak düşünje ýok. Biziň neme halkymyzda-da gaty bir uly bir razlaženiýe bar-da. Ýagny çüýreme. O näme üçin bunça esger näme üçin diýip soralanok-da. O köçe süpürtmek üçin sen okuwyndan zadyndan mahrum edip ol kemsidip köçe süpürdilermi esgeri? Ýa gapyňda hyzmatkär edip saklanarmy? O malyny bakdyryp ýörenimkän diýä. O näme üçin alýaň olary ýaňky esgeri näme ol okuwyny okasyn. Hünär öwrensin. Ertir ol durmuşa aýak basmaly ol adam. Ýa gulçulyk ýöne hemme nemesinde ýaňky şu döwüp adamlary şu gul bolar ýalak neme syýaradyň hemmeje şoňa ýykgyn edende durşuna. Meň düşünişimden maňa gürrüň berenlerinde şu zatlar akylyma gelýär-de, başga nemesi däl. Näme üçin alynýar? Esgere näme üçin alynýar? Esgeriň gerek bir öz nemesi bardyr, sany. Şeýlemi, Halmyrat? Hä, onam sen ýetişdirersiň. Ony ýetişdirip bilmeýän bolsaň, ol adamlaryň o taýda işi ýokdur. Ol puş üçin mäse diýilýär. Ýöne duran etdir-dä ol çaga, ol ýaňky Owganystanyň serhedine goý şo çagalary. Iki sanak talaban gelip giden wzwodyň ýok edip gider. O esger diýlen zat ýetişdirilýär. Oňa bir şert gerek, düzgün tertibi bolmaly. Ol urup ýenjip ýörülenlermi? Bular şo adamlaryň ruhuny depelemek üçin, şony döwmek üçin şu zatlara baş urýarlar-da. Onda olar elmydama ýere seredip ýören millet bolmaly-da. Ine olardan hem çaga önmeli, öýlenmeli, neme etmeli. Ondan biz geň görýäs-de bu gul ruhly adamlar nirden gelýär diýip. Ýörite edilýän sistema öwrüpdirler bu zat. Şonuň üçin men hökümet ýok diýende, bu hakykatdan hem ýok. Ýöne döwleti bir topbak adyna näme diýseň gelişip dur, terrorist diýseň terrorist, bandit diýseň bandit, mafiozi diýseň mafiozi. Özlerinde-de erkeklik, ynsanlyk, mertlik, mertebe hiç zat ýok adam. Men olar ýalak milleti, ýa türkmen bolaňda-da ýigrençden başga hiç zat döredip biljek demeleri ýok-da. Men ine tanyşlarymyň ýanyna gelýärler-de. Türkiýede maňa jaň edýär ine Türkmenistandan birki sany ne ýa gurluşykçy bize proýekt etdirjek bolýar plan zat diýip deme. O nähili deme diýýärler. Aý tä mugt diýä bir restorana äkider ýalaga duşuşjaklar neme etjekler ondan olar çaý suw berýärler-de deme. Ondan bir barlap göreli diýip mugt neme etdirjekler. Ýa proýekt pikir aldyrjaklar neme. Onda oň puluny tölemänem gidýärler diýýär-de. Ana olaryň şonda alak. Bularyň içinde gerekli bir adam çykar ýalak demi galmandyr-da. Iş dünýäsinde-de şonda alak. Sen demeleň nähilek diýýär. Men biz seň bilen deňeşdirýäs bolun bular demesi sesi neme başga çykýar. Gutaran millet gutarypdyr. Gerek ýok. Dogry Sapar. Ine olar ýaňky hemme taraplaýyn batyrdylar da bular. Ýemesi ýaňky gaýmagy milletiň gaýmagy diýilýän adamlar da şolar. Gepinde sözünde-de derek ýok. Iki şaýada geçenoklar. Hiç ýerde-de. Ýöne pullary bar. Nirden alýanlaryny ine görüp dursuň nirden alýan. Çagalary bar olardan hem beter. Ublýutki diýilýär. Edil şolar şu ublýutkadan başga hiç zat ýasap bilenoklar-da. Olardan çykjak zadam ýok. Olardan bu dünýä jemgyýete ne peýda bol, maşgalasyna-da peýda bolmaýar. Puluň nä dag ýalak bolanda-da özüň adam bolmansoň o hiç zada ýaranok o zat. Ýaňky bu tennislerem şolar ýalak neme-de. Dogry gep. Onda näme şu ýerde şu günlükçe bes edäýlimi? Bolýa, bolýa Halmyrat. Ertire ýenem tema kän gürleşmäge. Ýöne her bir adam şu aýdylanlardan diýilenlerden özüne gerek netijäni çykarar-da, bärde bütin millet ýerli-ýerden ýapyşyp şu işleri edilen jenaýatlary hökümediň 28 ýylda halkyň başyna salan Bu zulmundan bilelikde çykmasak, ýekelikde hiç kimiň çykmaga haky ýok. On adamyň, ýüz adamyňam bu işlere kömek edip, sizi şu batgadan çykarmaga mümkinçiligi ýok. O boljak işlerem däl. Muny bütin halk özi düşünip, bilelikde hemmämiz etmeli boljak. Şony aýtjak bolýan. Çykmajak halk biz zor edip dem edip bilmeris. Ol ýaňky gulçulykdan boşamajak nemäni sen zor edip elinden çekip nädip sen gulçulykdan çykarjak? O adamlaň özünde şoňa tarap hereket bolmasy bolmaly. Meň düşünjim şeýle, Halmyrat. Onda näme, şu günlükçe sag bollaşaly Sapar aga, sag oturyň. Sag boluň. Ildeşler sag boluň. Habarlaşyp duraly, ertire çenli sag oturyň hemmäňiz.